Türkmenistanyň Gündoğur Lewap welaýatynda soňky bir aýyň dowamında 4 ýaş oglan öz janyny kast etdi. Şeýle-de ýene 2 ýaş ýygyt suwda gark boldy. Bu ýagdaýlary tasdiklatmagy başaran Azatlyň Tewitdäki çeşmesi paçygaly hadisalaryň welaýatyň dolandyrys merkezi Türkmenabadda we Çärçe etrafynda ýüze çykandygyny belledi. Azatlykda helak bolanlaryň şahsiýeti, olaryň ýaşaýan tebiti barada maglumat bolsa-da, merhumlaryň ýakynlary bilen gurulşyp, degisli ruhsat alynmandygy sebäpli bu jikmejikleri aýan etmekden saklanýarys. İýul aýyny aýry-aýry ýagdaýlarda 4 ýigit özüni helakledi. Olaryň ikisi entek ýokary klas okuwçylardy. Beýleki ikisi hem 25 ýaşa ýetmedik ýigitlerdi. Olaryň hiç biri entek durmuş toýuny hem tutmany Dip yerli çeşmämiz gurrun berdi. Ol geçen aýda Türkmenabadyň saglyk ýolunyň goloýundaky ýapda suw düşmekçi bolan mektebe suýul gatnap başlamaly bir ýaş oglanyň gark bolup ýogalandygyny aýtdy. Mundan başga-da 3-nji awgustda bir ýaş okuwçy oglan Türkmenabadyň Newitçiler etrapçysynyň goloýundan geçýän suwa kawasyna gaçyp ýitirim boldy. Bu waka şaýat bolanlar oglanyň suwa çümeninden soň ýerine çykmanlygyny gurrun berdiler. Çarşenbe günü yerli gulluklar onun gözlegini ençeme sagatlap alıp barsalarda onu tapıp bilmediler. Olar oglanyň ula ihtimallyk bilen helak bolanlygyny aýtdylar. Dip çeşmämiz sözüne goşdy. Gurrun edilen ýokarky paçygaly hadiseler barada Türkmenabadyň we Çärçe etrafynyň degisli häkimliklerinden we polisiýa idaralaryndan maglumat almak başartmady. Azatlyk ýurtdaky dowam edýän ýiti ykdysady krizisiň arasynda esasan hem dürli çärlere toplanýan pullary tapyp bilmeýän ýaş oglandyr gyzlaryň özlerini helakleýändigi barada maglumat berip gelýär. Türkmen häkimetleri bu barada hiç kili statistika bermeýärler. Galy berside soňky döwür has köpelendigi aýdylýan ýaşlaryň arasyndaky bu hili paçygaly ýagdaýlar barada mesele gozgamaýarlar. Sol bir wagtda Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeşip bolan bilim pudugynda zähmet çekýän yerli bir tynçy, ýaşlaryň arasyndaky geljegi bolan barha artýan umydsızlygy sinleýändigini nyktady. Ýurtdaky ykdysady krizis adamlaryň uzalym kyn durmuşyny has agyrlaşdyrýar we işsiz, gazançsyz, azyk almagy pullary ýetmeýän maskalalara agyr täsir etirýär. Bu sebäpli ýokary okuwy girip bilmeýän, maskala gurup bilmeýän ýaş adamlaryň käbiri çykylgysyzlykdan utanyp öz janyny kast etmäge tinanşýarlar. Galy berside ýaşlar ýurtdaky ýaýran parahorluk sebäpli pullary bolmasa, diňe bir öz ukyplarynyň hasabyna geljek gurup bilmejekdiklerini aýdyp umydsızlyga uçraýarlar diýip atlandyrylmasyzlygyny soran yerli bilim işgäri gurrun berdi. 2019-njy ýylda Merkezi Aziýada adamlaryň öz janlaryny kast etmeginiň 30 ýyllyk maglumatlaryna sin berilende, Türkmenistanda ýylda her 100.000 raýatdan 15.8 adamyň özüni helakleýändigi aýdyldy. Bu Merkezi Aziýa tebitinde Gazagstandan soňky ikinji uly görkeziji bolupdy. Türkmenistanda öz janyny kast edýän adamlar barada açyk statistika maglumatlar çap edilmeýär. Emma yerli tynçylar, Azatlyň habarçylary bu meseleniň Türkmen hökümetiniň halkary gurumlaryna berýän resmi maglumatlarynda görkezilişinden has çynlyky bolmagynyň mümkindigini aýdarlar. Türkmen medeniýeti Türkmenistanda ýaşlar üçin giň mümkinçilikleriň döredilýändigini aýdar. Ýöne 10 miňlerçe türkmen ýaşlary daşary ýurtlarda, hususan da Türkiýede eklenç üçin agyr şertlerde zähmet çekýär. Galy berside Türkmenistanyň çağlar baglaryndan tä ýokary okuw jaýlaryna, ol ýerden iş ýerlerine çelini ýaýran alym berim ýaşlaryň adalaty bolan ynanjyna zarba urýar diýip Azatlyň söhbetdeşleri belleýärler.